İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugünkü programmamıza. Men şugünkü gepleşigimizin üstü bilen, senin bilen bile bolup bilýändigime öğrenşat. Her bir gepleşigimizin üstü bilen men esasy arzuwum hem dilegim sizin ruhy rowaşlygyňyza goşant goşmak. Sizin ruh taýdan ösmeňize kömek etmek. Men şeýle dileg etmek bilen şu programmalary taýarlayan hem sizin bilen şu gepleşigiňiz üstü bilen paýlaşýan. Eger sizde hanaň durmuşy barada, potparyň aýaly, şoň durmuşynyň üstü bilen öwrenýän zatlarymyz barada, soralar bolsa, siz hökman şu gepleşigiň ahyryna görýän elektron poçta üstü bilen maňa hat ýollap bilersiňiz. Eger sizde dilegler bolsa da şol elektron poçta üstü bilen maňa hökman ýollaň. Men sizin üçin dileg etmek isleýän. Ýöne siz maňa diýmeseňiz men nähil dileg etmeligini bilmeýän. Şoň üçin soralar bolsa, dilegler bolsa maňa hökman şu ekranda görýän adrese hat ýollap bilersiňiz. Geçen gepleşigimizde biz potparyň aýaly barada hem oň Ýusup bilen gatnaşygy barada gurun edik geçdik. Ýusup oň adamsynyň guly, oň hyzmatkary diýdik. Şugünkü gepleşigimi men ýene de şol aýalyň durmuşy bilen dowam etmekçi. Täbi şoň durmuşyndan öwrenýän zatlarymyz hem wajyp. Bärde biz gowy zatlar öwrenmeýäs, bärde elbetde oň erwet häsiýetlerini görýäs. Ýöne biz şoň üstü bilen hem sapaklar öwrenip bilýäs. Men esasy dilegim şugün hem okujak aýatlarymyzyň üstü bilen, öwrenjek zatlarymyzyň üstü bilen goý biz Hudaýa has ýakynlaşalyň. Näme diýdik biz geçen gepleşigimizde gelip çykyş kitabynyň 37-9-njy babynyň 8-nji aýatyna näme öwrendik biz? Emma Ýusup mundan boyun gaçyryp şeýle diýdi: "Jenabym onuň hiç bir zat üçin baş kaldyrmaýar. Ol öz eýçiligine bar zatlary meniň başçylygyma berdi. Şu hojalykda meniň ygtyýarym onuňkydan ýokarydyr. Ol hojalygyň senden başga ähli zadyny maňa ynandy. Çünki sen onun aýalysyň. Onsoň nädip men beýle gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günah gazanyp bilerin diýdi. Ene bu Ýusubyň ol aýaly berip oturan jogaby. Näme üçin Ýusup oňa ýok diýdi? Sebäbi ol ilki bilen Hudaýdan gorkýardy. Oň esasy maksady Hudaýy hoşal etmek, bar ünsi Hudaýyň at awraýyna ziýan ýetirmelik. Şoň üçin ol şol aýaly şeýle jogap berip oty. Men nädip gabahat iş edip Hudaýyň öňünde günah gazanyp bilerin. Ol özüniň şol etjek hereketini Hudaýa garşy günah hasaplady. Hudaý bilen gatnaşygy güýçlü bolansaň, ol synaga tabin bolmady. Ene oň häsiýeti gaty güýçlü bolan. Ýusubyň häsiýeti Hudaýda. Diňe bir gatnaşygy güýçlü bolman, eýsem ol öz häsiýetine hasem İsa Mesih'e meňdeýärdi. Potparyň aýaly Ýusuby özü bilen ýatmaga her gün yrjak bolsa da, ol oňa gulak asmady. Ene biz şu ýerde biz görýäs, şu aýada okanmada biz aýalyň ýüregini bilmeýäs, ýöne biz oň durmuşyny bilemidi. Ýöne oň şu etýän hereketiniň näme dogurdygyny biz bilýäs. Ol buýsanç bilen, gedemlik bilen Ýusubyň ýok diýen jogabyny kabul etmän. Eýsem ol her gün yrjak bolup Ýusuba men bilen ýat diýip oturan. Ýöne Ýusup oňa gulak asmady. Ene gelip çykyş kitabynyň 39-njy babynyň 11-nji 12-nji aýatlaryna şeýle diýär. Bir gün Ýusup
öz işi bilen öýe girdi. Öýde hyzmatkarlaryň hiç biri ýokdy. Potiparyň aýaly onuň eşiginden tutdu da meniň bilen ýat diýdi. Emma Ýusup eşigini onuň eline galdyryp gaçyp daşary çykdy diýe. Ene biz şu ayetlerden hem görýäs Ýusubyň nähili Hudaýly oglanlygyny, Hudaýly ýigitligini, ol öz Hudaý bilen gatnaşygynyň ýakynlygy derarly. Ol Hudaýyň garşysyna günah etmezlik üçin hem öz hojaýynyň Jenabynyň garşysyna günah etmezlik üçin şu synagdan gaçyp otýar. Potiparyň aýaly bolsa şol öz bar hyzmatkarlaryny iýberen bolmaly. Ýusup bilen ýatmak üçin ol hyzmatkarlaryň ýok wagtyndan peýdalanyp şeýle edip otýar ol aýal. Her gün ırjak bolsa da Ýusup oňa gulak asmady. Ene biçara Ýusup ondan gaçyp gutulmaga dyrjyşdy ol. Öz şol eşigini galdyryp gaýtdy. Sebäbi ol aýal oň eşiginden ýapşan, Ýusup bolsa şu galtyn diýip ondan gaçyp gaýdan. Ene Hudaý bize de islenlik fiillerden edil Ýusubyň gaçýaly bize de gaçmaga kömek etmäge taýar. Eger biz Hudaý bilen dogry gatnaşykda bolsak. Timoteus kitabynyň 2-nji babynyň 22-nji aýatyny Pawlus Timoteus'a nähili matlagat berýär. Timoteus ol ýaş ýigit bolan, ol Pawlusyň üstü bilen İsa Mesih'i kabul eden. Şoň üçin Pawlus oňa hemişe men ynamdaky oglum diýip oňa şeýle ýüzlenýär. Ene Pawlus ine ol ölmediniň öň ýanyna oňa şeýle matlagat berýär. Ýaşlyk höwüslerinden gaç. Pek yürekden Rabbe ibadet etýärler bilen birlikde dogruluk, iman, söýgü we parahatlyk ýörelgelerine eýerdi. Ene Pawlusyň size de berýän maslagaty şeýle. Ol biziň her birimize de şeýle diýip oty. Ýaşlyk höwüslerinden gaç. Pek yürekden Rabbe ibadet etýän, iman edýärler bilen birlikde biz dogrulukda, imana, söýgüde hem parahatlikda ýaşamaly. Pawlus bize şonu matlagat berýär. Siz şu wagt öz durmuşyňyzda birek bilen dogrulukda, iman, söýgü hem parahatlyk ýörelgelerine eýerýäňizmi? Kalbyňyzy barlaň, öz durmuşyňyzy barlak görüň şu wagt. Siz nirede? Ýusup dogrulygy iýerleýänligi üçin gaçdy ol. Ýaşlyk höwüslerinden gaçdy. Edil Pawlusyň Timoteus'a aýtýaly. Ol şeýle etmek bilen Hudaýyň öňünde dogry iş etdi. Hudaýyň adyna ad awra ýetirdi. Hem Hudaýyň häsiýetine ziýan ýetirmedi. Bizem şu zatlar barada oýlanyp ýaşamaly. Her bir sözümiziň üstü bilen, her bir etýän hereketimiziň üstü bilen biz özümizden şu soramaly. Men diýjek zadym, hem etjek zadym Hudaýa şöhrat getirýärmi? Ya-da oň ad awraýyna ziýan getirýärmi? Ene şu zatlary men soraglar soramaga size ýüzlenýän. Gelin häzir gelip çykyş kitabynyň 39-njy babynyň 13-nji 14-nji aýatlaryna seredip geçeliň. Ýusubyň eşigini eline galdyryp gaçandygyny gören aýal hyzmatkarlaryny çagyryp olara "Görseňizler, meniň ärim bu ýewreýi bizi biýawra etmek üçin getiripdir. Ol meniň bilen ýatjak bolup otagma geldi. Men sesimiň ýetdiginden gyýgyrdym. Şonda ol eşigini ýanymna taşlap daşary gaçyp gitdi" diýdi. Nähili erwet pislik etýän aýal. Näçe wagtlap ol Ýusupa men bilen ýat diýip oturana oň özi. Bu ýerde bolsa ol enne Ýusupdan ar almak üçin Ýusup men bilen ýatmak isledi diýip yalan zatlary ýaýradyp otýar. Oň adamsy elbetde aýalyna ynanar. Onun Ýusup bilen zinasy şowsuz bolan bolsa ol yalançylykda ýeňiş gazandy. Yalançylyk üstü bilen ýeňiş gazanyp otýar. Ol biýgüne Ýusupy günakarlap otýar. Biýgüne Ýusupy günakarlap otýar. Nähili yalançylyk. Nähili yalançylyk be. Belki sizde hem hilegerlik bardyr şu wagt. Öz kalbyňyzda hilegerlik saklaýansyňyz. Birine garşy ya da Hudaýa garşy
Siz pikir etýäňiz Hudaý men kalbymda näme baryny bilmeýär diýip. Ýöne Ýevreyler kitabynyň 4-nji babynyň 13-nji aýatynda näme diýär? Biz Hudaýyň öňünde ýalanaç mahluklardyr diýär. Ýalanaç diýmek indi Hudaý hemme zady bilýär. Hudaýyň öňünde biz hiç zady gizläp bilmeýär. Ol biziň kalbymyzda ýaşaýar. Öz mukaddes ruhunyň üstü bilen İsa Mesih biziň kalbymyzda ýaşaýar. Eger siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz. Şoň üçin ol bar zady görýär. Hatda biziň ýüregimizde hem görýär. Sebäbi ol bizi yaratdy. Ýüregimizde de o yaradan. Teni de o yaradan. Biz hiç pikirlerimizi hem ondan gizläp bilmeýär. Ol hemme zady bilýär. Hilegärlik her hili ýollar bilen bolup bilýär. Her hili ýollar bilen. Birek bolan gatnaşyňyzda bolup bilýär. Ýa-da şol öz isleýän zadyňyzy almak üçün hem siz hilegärlik bilen hereket etip bilýäňiz. Şoň üçin men size ýüzlenýän. Kalbyňyzy barlaň. Siziň kalbyňyzda edil putparyň aýaly ýaly hilegärlik barmy? Ol şol Yusuf bilen ýatmak isledi, ýöne Yusuf onu oňa bermedi. Olsaň şol Yusufdan ar almak üçin Yusufy ýöne ýere günäkärläp otýar. Ol yalançylyk bilen ýeňiş gazanjak bolýar. Şoň üçin men diýän, siziň kalbyňyzda nähili hilegärlik bar, şonu barlaň. Hudaýyň mukaddes ruhy şonu size açyp görkezmäge taýýar. Sebäbi kalbyňyzda hilegärlik bolsa, siziň Hudaý bilen gatnaşyňyzda päsgelçilik berýär. Kalbyňyzda azatlyk ýok. Hudaý şeýle ýagdaýda siziň kalbyňyzda işläp bilmeýär. Ýol görkezip bilmeýär size. Sebäbi hilegärlik kalbyňyzda Hudaý bilen gatnaşyňyzda bökdünçlik bolup otýar. Diňe bir hilegärlik däl, Hudaýa garşy bolan islenlik zat siziň Hudaý bilen gatnaşyňyzda bökdünçlik bolup bilýär. Şoň üçin biz günlük durmuşymyzda her bir sekundda, her bir minutda kalbymyzy barlap Hudaýyň öňünde pak bolmaly. Şeýle ýagdaýda Hudaý bize ýol görkezýär. İşaya Peygamber kitabynyň 30-njy babynda biz görýäs hem şol 20-nji 21-nji aýatlaryna Hudaýyň bize ýol görkezýänligi barada diýär. Eger biz şeýle Yusuf ýaly ýakyn gatnaşykda bolsak, synagdan gaçmaga bize kömek etýär. Ene şol İşaya Peygamber kitabynda diýär, siz sağa öwrülseňiz, çepe öwrülseňiz, siz ses eşdersiňiz diýär. Şu ýol dogry, ondan ýöre, bu ýol näme dogry, ýöreme. Hudaý bize şeýle ýol görkezmäge taýýar. Öz çağalaryna ýol görkezmäge taýýar. Potparyň aýaly näme diýär? Soňra ol Ýusufyň jenaby gelýänçe onuň eşigini öz ýanynda saklady diýär. Bu 16-njy aýatda şeýle. Onuň howasy, Ýusufa bolan howasy indi gadaba öwrülip otýar. Ar almaga, ýigrenç, ajylyk kalbyna. Yusufdan ar almak isläp otýar. Ol beýgüne Ýusufy ýazgary otýar. Hakykatda kim günäli bärde? Kim aýply? Ol aýalyň öýüde günäli, öýüde aýply. Şeýle erwetlik, pislik edip oturan aýal. Ene şu aýalyň häsiýeti barada Süleýmanyň pähimlerine näme diýär bize? 5-nji bab, 3-nji 4-nji aýat. Çünki bozuk aýalyň dodogundan baldamýanlar. Sözleri ýağdan yumşakdyr. Emma soňunda ýowşan ýaly ajydyr. Iki ýüzli gylyç ýaly ýitidir diýär. Ine şu pis erwetlik etýärler barada. Nejis aýallar barada şeýle diýär Hudaýyň sözüne. Bozuk aýal barada. Bozuk aýalyň näme diýär? Dodogundan baldam otýar. Sözleri ýağdan hem yumşak diýär. Her ýyl süýçi sözler bilen erkekleri özüne çekýärler. Emma soňunda näme bolýar? Ýowşan ýaly ajy. Iki ýüzli gylyç ýaly ýiti. Bozuk aýallar. Teýär olar maşgalalar bolýar. Ýa-da Potparyň aýaly ýaly ol adamsy bar, adamsy baş tutan, baý adam bolan bolmaly, kim bilýär. Ýöne şonu da şu zatlardan ol razy bolman eýsem ýene de köprek zat isläp ol Yusuf owadan bolansaň indi Yusufum isläp otýar. Yalançylyk başgasyna, eýem şol bir yalançylyk başgasyna eltýär. Eger bir yalançylyk etseň, soň ýene dowam etmek isleýäňiz. Potpara muny edil çyn zat ýaly edip aýdyp otýar.
Yusuf bir günahkar deyip. Elbette adam da ayalına inanıyor. Ene gelip çıkış kitabının 39. babının 19. ayetinde şeýle diýär. Ulun meni ine şeýtdi. Diyen sözlerini eşitdenseň, Cenabın gany depesine urdu diýär. O elbette on gahar geldi. Hyzmatkary aýaly bilen ýatjak diýse, kimin gahar gelmez? Oýlanyp görüň, ene siz öz durmuşyňyzy şu wagt mysal alyp görüň. Siziň adamyňyz baý bolupdyr diýeli. Siziň öýüňizde hyzmatkar bar. Şol adamyňa hyzmatkar men bilen ýatjak boldy diýseň, adamyň nähili gahar geler? Şoň üçin Potiparym on depesine gany depesine urdu diýär, gaty gahar gelen. Ene bärde görüň, o näme diýip otýar? Mekir aýal, gulun meni ene şeýletdi diýip otýar. Gulun, sen gulun diýip otýar. Olany Yusuf getiren üçin adamtyny aýplap otýar. Sen gulun diýip. Bizem şeýle etip bilýär. Eger şol bir günäli iş eden bolsak, biz ene şonu kime ýönkäp bilýär, kimi günäkarlap bilýär. Şoňa bize ýam bahana tapýar, bahana gözleýär. Şeýle dämi? Eden günämiziň üstüni ýapmak üçin. Şu mekir aýal, erwetlik eden aýalym öz adamtyny sen gulun, sen onu getirdiň diýip eýem adamtyny günäkarlap otýar. Şonu aýplap otýar. Bu bize nämäni ýatladyýar? Potiparyň aýalynyň etýän hereketi bize nämäni ýatlady otýar? Adam ata bilen howunany elbette. Ýadyňyzda bolsa biz gelip çıkış kitabynyň 3-nji babynyň 11-nji 12-nji aýatlaryna howuna barada köp zatlar öwrenip geçipdik. Hudaý Adam atadan näme diýdi? İme diýip gadagan eden agajynyň miwesinden iýdiňmi? diýip Hudaý Adam atadan sorady. Adam, miwäni seniň baňa beren aýalyň alyp berdi. Men hem iýdim diýdi. Ene şerde de görýär. Şol günä birek-biregi günäkarlamak, birek-birege aýplamak, şol gelip çıkış kitabyna Eren bagyndan başlan. Adam ata bilen howuneden başlanýarlar şolar. Şoň üçin biz gaty seresap bolmaly. Öz günnelik durmuşymyzda seresap bolup, öz eden günäli hereketlerimiz boyun alyp, Hudaýdan ötünç sorap ýaşamaly. Bire beýlekleri ýazgarmaly däl, ýa-da bahana şo günäň üstüni ýapjak bolup bahana gözlemeli däl. Göni Hudaýyň merhamet tagyna gelip boyun alsaň, Hudaý eden günäňi bagşlamaga taýar. Ene Adam ata da bärde näme diýip otyr? Täbi şol Eren bagyna ilme diýip aýdylan miweden howene alyp Adam ata da berdi. Öýdi soňam Adam ata da berdi. Şoň üçin Adam ata näme diýýär? Miwäni sen baňa beren aýalyň berdi diýär. Hawa men iýdim diýip öz günäsini boyun alman eýsem, şol saňa beren aýalyň, maňa beren aýalyň diýär. Şunu maňa alyp berdi diýip Hudaý günäkarlap otýar. Sizem Hudaý günäkarlaýanmy öz durmuşyňyzda? Oýlanyp görüň şu barada. Ýöne Adam ataň bu eden hereketi oňuna bolmady. Soňlugy bilen Hudaý ony Eren bagyndan kowdy. Şol eden hereket üçin. Potiparyň aýalynyň günäkarlanmasy oňuna boldumy? Gynansaňam oň eden hereketleri, ýalançylygy oňuna boldy. Sebäbi oň adamsy aýalynyň aýda oturan zatlaryna ynanyp Yusufy türme taşlatdy. Ene günäkar bolmadyk Yusuf türme taşlandy. Yusuf bularyň kanunyna görä öldürilmeli eken ol. Biriniň aýaly bilen ýatjak bolan erkek, ýem şol do Müsürlen kanunyna görä öldürilmeli. Ýöne Potipar baş tutan Yusufa ynanýardy. Şoň üçin onu öldürmekde türme attyrdy. Oňa şol ynanýanlyk üçin oňa tutuş hojalygyny beripdi, ynanypdy. Onuň Hudaý bilen gatnaşygyny şol baş tutan Potipar bilýän bolmaly. Yusufyň Hudaý bilen gatnaşygynyň ýakynlygyny bilýän bolmaly. Ol kalwynda Yusufyň beýgünädigini bilen bolmagy hem mümkin. Täze ol aýalynyň häsiýetini belki ol gowtanaýandyr. Şoň üçin ol Yusufa ölüm cezasyny bermän, onu diňe türme saldy. Ene bu barada 39-njy bab 20-nji aýatda şeýle diýär. Ol Yusufy tutup padşanyň tutsaklarynyň saklanýan zindanyna saldy. Şeýdip Yusuf
zınnana oturdu diye. Yusuf şeyli adalatsızlık, yalançılık üttü bilen zınnana atılanım olsa, olayım Hudaýyň özü bilenligini bildi. Yeke däldigini bilýärdi, Hudaý oň bilenni. Ol tidara zınnanyň baş tutan et bellenýär. Hudaý bilen hemişe de şeýle. Eger biz kalbymyzda Hudaýa garşy gatnaşygymyzda, Hudaýa bolan gatnaşygymyzda päk yürekli bolsak, hemişe hatta bize erwetlik edilenem bolsa, Hudaý şonu gowlugy öwürýär. Öz maksatlary üçin, hem öz şöhraty üçin şonu gowlugy öwürmäge taýýar. Ene Yusuf zınnanyň tidary diýe, zınnanyň baş tutan et bellenýär. Ol şu türmede bolan wagtam şol urukdan düşüp, hiç zat etmäni oturmady. Ol şu töwerekdäkilere kömek eden bolmaly. Özüniň şol baş tutanlyk okyplarynyň bardygyny görkeden bolmaly. Şu türmede oturany da boş oturmadyk, ol işlän bolmaly. Şonu görüp, on gowdugyny görüp, ony baş tutan et bellediler. Erjellik bilen işlän bolmaly şo ýerde de. Biz hem nähili kynçylykly pursatlaryň içinde bolsagam, Hudaýa hyzmatymyzy dowam etmeli, etýän işlerimizi dowam etmeli. Şeýle etmek bilen biz Hudaýyň adyna şöhrat getirýär. Hem şeýle ýagdaýlarda yeke däl. Edil Hudaýyň Yusuf bilen türmede bolşýaly, siz bilen hem her minutda bile bolmakly Hudaý wada berýär. Matta kitabynyň 28-nji babynyň 20-nji aýatyna Hudaýyň bize beren wadasy şeýle, men hemişe siziň bilenlerni. İsa Mesih şonu göge galmadynyň öň ýanyna öz şol döwürdäki şagirdlerine wada berdi. Men şu wagt gidip oturýar, ne ýöne? Siz urukdan düşmäň, men hemişe siziň bilenlerni. Hemişe siziň bilen, hemişe. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Yusuf beýgünä bolsa da zınnana atyldy. Ýöne bu aýal günahyny boyun almayan namart aýal, Potiparyň aýaly. Siz şol aýal ýaly namart bolmaň. Eýsem Yusuf ýaly Hudaýa ýakyn bolun. Süleýmanyň pägamleriniň 6-njy babynyň 16-njy 19-njy aýatyna şeýle diýilýär. Rep 6 zady, dogrusy 7 zady. Ýigrenýändir. Tekebbür söz, göz, yalançy dil, beýgüne gan dökýän el. Yaman niýeti ýürek, yamanlyga ýortýan aýaklar, yalan ýagdyrýan galp şaýat, dogolar arasyna dawa döretýän adam diýär. Ene şu zatlar Hudaý ýigrenýär. Potiparyň aýaly şu häsiýetlere gabat gelýär, şu ýerde aýdylýan häsiýetlere gynantagam. Tekebbür göz bolanony, yalançy dil bolan, yaman niýetli ýürek bolanony, yamanlyga ýortýan aýak bolan, yalan ýagdyrýan galp şaýatlyk onna bolan. Şeýle etmek bilen ol Yusuf bilen adamsynyň arasyna şeýle dawa döretýän aýal bolan. Siz nähil şu wagt öz durmuşyňyz barada oýlanaňyz. Şu ýerde aýdylýan hereketleriň biri siziň durmuşyňyzda da barmy? Şu tymsalda aýdylýan zatlar. Öz kalbyňyzy barlaň. Potiparyň aýaly namart bolmaň. Mert bolun Hudaýyň öňünde. Hudaý zindana Yusuf bilenni. Ýöne Potiparyň aýaly yekedi. Sebäbi Hudaý onuň bilen däldi. Ol öz mekirlikleriniň toruny düşen aýal. Hem ol Hudaý tanamaýady. Siz mekirligiň ýoluny düşmäň. Hudaý bilen gatnaşyňyz dowam edin. Potiparyň aýaly şol aýal ýaly yeke galmaň. Siz şu wagt yekemi? Ya da öz kalbyňyzda yeke duýýaňyzmy? Onda Hudaýa dilegüstü bilen ýakynlaşyň, edil hanaň etşýaly. Hudaýyň merhamet taýatyna dilegüstü bilen ýakynlaşyň. Siz şu wagt kimi günäkärleýäňiz? Potiparyň aýaly Yusufu günäkärledi. Siz öz durmuşyňyzda, öz kalbyňyzda barlap görüň şu wagt kimi günäkärleýäňiz öz kalbyňyzda. Sebäbi günäkärlemek, birek aýyplamaklyk erim bagyndan başlady. Adam ata bilen Howanyň döwründen bäri şu zatlar bar.
Biz şu ayaldan nämeler öwrenýär? Potparyň ayalyndan. Hüşgär hem biz oýu bolmaly hemişe. Ruhu taýdan uykuda bolmaň, oýu boluň diýe. Ene 1 Petrusyň 5-nji baby 8-nji ayatlaryna şeýle diýär: Hüşgär we oýu boluň. Düşmanyňyz iblis arslayjy arslan ýaly aýlanyp awyny agtaryp ýörendir. Berk iman bilen iblise garşy duruň diýär. Ene Hudaý da şonu matlagat berip otyr. Eger sizde nähili kynçylyk pursat bolsa da nähil tynaga düşen bolsaňyz da hüşgär hem oýu boluň. Täbi bärde seret o nähili iblis şeytan nähil suratlandyrýar Hudaýyň sözi. Arlayjy arslan ýaly aýlanyp awyny agtaryp ýörenler diýär. Oň isleri sizi hem şeýle iýmek, tutmak, tora düşürmek. Ýöne Hudaý näme diýär? Siz şo iblise ýol bermäň. Eýsem berk iman bilen iblise garşy duruň diýär. Garşy duruň. Garşy duruň diýär. Biz sinaň haçan boljakdygyny biz bilmeýär. İblis şeytan gaty mekir. Ol islenlik wagty bize duýdansa ýagdaýda sinaga salyp bilýär. Şoň üçin Hudaýyň sözi bize şeýle duýduruş berýär. Şu potparyň aýaly ýaly sinaga düşmediňiz ýaly hemişe äge boluň diýär. Mukaddes ruhu tabin bolup ýaşaň, maňa tabin bolup ýaşaň. Men öz mukaddes ruhumyň üstü bilen size duýduruş bererin diýär. Hem maňa ýakyn bolup ýaşaň diýip otyr. Yine de gelip çıkış kitabynyň 4-nji babynyň 7-nji aýatyna da bize şeýle maslahat berilýär. Eger diýsen nä dogry iş etdiň? Günä bosagoda peýläp ýatanlar diýär. Günäniň seniň üstüňden höküm süresi gelýär. Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisin diýär. Sizde şu wagt nähili synagy bar, nähili günä etmek islegi bar, ýa-da nähili hyjullar, howesler bolmagy mümkin, nä dogry howesler edil potparyň aýalyna bolşýaly. Ýöne Hudaýyň size maslagaty, eger sen nä dogry iş etdiň, günä bosogaňna diýär, peýläp ýatyr. Günäň sen üstünden höküm süresi gelýär. Ýöne sen günäň üstünden höküm sür diýär. Günäň üstünden agalyk et. Ne şu ayet barada men sizi oýlanmaga çagyrýan. Men ýene-de inniki gepleşigimizi potparyň aýaly bilen dowam etmekçi, häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.